Türkmenturk Täzirçilik Bankynaky Western Union şahamçasy pul geçirmeleri üçin resmi namalary kabul etmeýär. Paýtagtda Türkmenturk Täzirçilik Bankynyň Western Union şahamçasy daşary ýurtlarda bilim alýan talyplary pul geçirmelerini degişli resmi namalary kabul etmeýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna görä bank resmileri 5 aprelde daşary ýurtlardaky Türkmenistan studentleri pul ýermek isleýän enatalaryň resmi namalaryny gözden geçirmedi. Habarçynyň sözlerine görä 1 aprelden bäri bank resmileri enatalaryň resmi namalaryny iň bolmanyna gözden geçirýärdi, ýöne kabul etmeýärdi. Western Union enatalardan garaşmagy soraýardy. Ýöne 5 aprelden bäri resmi namalary hatda gözden geçirmegi hem besetdiler diýip bir Aşgabatly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ilki başda özümiz jaňa ders diýdiler, soňra Western Union işlenok sistema işlenok diýip başladylar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň kronikasynyň habarçylary Aşgabatda Türkmenturk Täzirçilik Bankynyň Western Union şahamçasynyň daşary ýurtlara pul geçirmegi betedenligini habar berýärler. 5 aprelde müşterileri geçirmeleriň wagtlaýyn togtudylýanlygyny habar berdiler diýip neşir ýazýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt boýunça Senagat Bankynyň Western Union şahamçylaryna daşary ýurtlara geçirmeler üçin resmi namalaryň kabul edilýänligini habar berýär. Türkmenistan halkara pul geçirmeleri çäklendirilýär ki Türkmenistan tarapyndan diploma ikrar edilýän daşary ýurt universitetlerine bilim alýan türkmenistanlar üçin ýurtdan her ay çäkli möçberde pul uratmak mümkinçiligi döredilipdi. Ýöne martyň ortalaryna Azatlyk radiosynyň habarçysy daşary ýurtlarda bilim alýan studentler üçin Türkmenistandan manadyň resmi hümmeti boýunça çäkli möçberde pul uratmak mümkinçiligini ýatyrmagyň meýilleşdirilýänligini habar berdi. Munyň ideýany 25 martda Azatlyk radiosynyň anonimlik şerti bilen maglumat beren bir çeşme daşary ýurtlarda bilim alýan talyplara pul geçirmeleri bilen bagly täze çäklendirmeleriň gödeňinde tutulýanlygyny tasdiklady. Talyplar üçin pul çalyşygyny ýatyrmak meselesi araly maslahatlaşylýar. Ýöne bu aňsat däl. Döwlet kwotalary bilen daşary ýurtlara gidip okuyan talyplar üçin pul geçirmek dowam etdiriler diýip çeşme aýtdy. Manadyň resmi hümmeti boýunça daşary ýurtlara valyuta geçirmeleriniň ýatyrylmagy baradaky meseleleriň gozgalmagy prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň bu ugurda beren görkezmeleriniň ýygyanyna gawat gelýär. 11 martda ykdysady meselelere bagyşlanan iş maslahatyny prezident Berdimuhammedow manat serişçileri resmi alış-çalyş bahasy boýunça daşary ýurt puluna çalyşylanyna kadalaşdyrjy namalaryň berja edilişine gödegçiligiň ähmiýetini ünüs çekdi. Daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanlar köplenç öz howsarlarynyň Türkmenistanyň urudan maliýe serişçilerine garaşlyk alýarlar. Daşary ýurt universitetlerinde okuyan Türkmenistanyň raýatlary 4 ýyl bäri döwlet derejesine konvertirlenýän valyutanyň mukdaryna girdilýän düýpli çäklendirmeler bilen ýüzbeýiz bolup gelýärler. Yanvar aýynda Western Union arkaly ýurdun daşyna ýeberilmegine ruhsat berilen aýlyk puluň muktary 4 esse azaldylyp $200 $50 getirildi. Fevral aýynda geçirmeleriň muktary 2 aýda $50 çenli azaldyldy. Pul geçirmeleriniň çäklendirilmegi enatalaryň ýurdun häkimetlerine köpçülikleýin ýüz tutmagyna sebäp boldy. Müňlerçe Türkmenistanly 7 aprelde ýene bir gezek velosiped ýürüýüşine gatnaşyp bütünlüğüne saglyk gününi bellädi. Oňa gatnaşmadyk ula adamlar we çağalar bolsa, büdjet edarasyny işleýän ýa student agdalary bar bolsa, maşgaly büdjetinden täze velosiped we sport eşikler üçin bölünip bolan terişde sebäpli gatylmaly boldy. İşlerde bilen köçe çıkanlar yapılan ýollar, ýatyrylan awtobus gatnaşmaları derarly köhönçlik çekdi diýip Azatlygyň ýerli habarçylary habar berýär. Aşgabatdan we Mardan gelen maglumatlarda köpçülikleýin velosiped ýürüýüşleriniň öňki ýyllarda bolşýaly bu ýyl mejbur çäre bolanlygy. Oňa gatnaşýanlaryň köpüsiniň ýüzüne gödünne şatlygy ýa ruhy welentligi garanyna arada gaýgynyň has köp duýulanlygy wellenýär. Däp bolşýaly velosiped ýürüýüşi Aşgabatda prezidentiň gatnaşmagyna geçiriligi ýerli ýaşaýjylar üçin Mar şäherine garanyna hem has köp kynçylyk döretdi. Paýtagtda bolşýaly Marda hem ýürüýüşe esasan büdjet işgärler şoltanyny bilim we saglyk hünärmenleri, studentler çekildi. Marda urulan velosiped ýürüýüşine hökümet edaralarynyň her birinden adından 5 adam gatnaşmaly edildi diýip ýerli habarçy aýtdy. Köpçülikleýin velosiped ýürüýüşi Molla Nepes köçesinden başlanyp Kemine köçesiniň aýagyna tamamlandy.
Molla Nefes köçesiniň uğrundaky Alham köşküniň öňünde konsert berildi. Şol köçedäki kitaphananyň öňünde bolsa, studentler bir ýere öňünden getirilen tomoşaçylary dürli maşyklary görkezdiler diýip habarçy sözüni dowam etdirdi. Onun sözlerine göre görkezlen maşyklaryň tomoşaçylary esasan ýaşly adamlardan ibaret boldy we olar el çarptyrardy gören maşyklaryndan ulur täsir alana meňzemedi. Mardaky velosiped ýörüşi 1 saat 6-dan saat 9-a çenli dowam etdi. Şu aralykda polisiýa Kemine we Molla Nefes köçeleriniň hereketini doly petikledi. Ýerden işe gelýän adamlar şähere girip bilmediler. Kemine we Molla Nefes köçeleri şäheriň merkezi köçeleri bolan soň olaryň baglandygy şäher ýol hereketiniň tasdan doly bökdülmegine sebäp bolýar diýip habarça etdi. Şäheriň içinde nowaçylyk çekýän polisiýaçylary gatkandy. Olar köçeden piyada barýan ýa bir ýere geçjek bolýan adamlar hem sakladylar diýip habarçy ýolly näme etjegini bilmän duran adamlary köp görenligini hem sözüne goşdy. Şäher ýaşaýjylarynyň günnelik durmuşyny kynlaşdyran diňe velosiped ýörüşi hem bolmady. Geçirilýän çärelerin telewizion üçin ýazgy edilmegi adatça bolşýaly ýaşaýjylar üçin goşmaça kynçylyklar döretdi. Molla Nefes köçesindäki Bagtyar teýilgähinde ýazgy edilen çäre sagat 10-a başlandy. Gadal ýarma belgili ýeňsizlere geýen studentler telewizion üçin ýörüýte maşyklary ýerine ýetirip surata düşdi. Bu ýazga tomoşaçy hökmünde getirilen ýaşullardan başga 30-40 çemeti student gatnaşdy diýip habarça etdi. Aşgabatda prezidentiň we beýleki resmiýleriň gatnaşmagyna geçirilen velosiped ýörüşi hem köçeleriň 1 saat 6-dan 9:30-a çenli ýapylmagyna sebäp boldy. Ýöne paýtagyt ýaşaýjylarynyň kötençlikleri Tewit merkezi Mardaka garanyna has uly bolany meňzeýär. Aýdylmagyna görä ýörüş wagtynda merkezi köçeleriň tas ählisi şol sanyny Andalip, Owuzhan, Garasyrlyk, Bitaraplyk we Türkmenbaş köçeleri bir neçe sagatlap baglandy we şu aralykda bu urlarda gatnaýan jemgyýetçilik transportya togtadyldy ýa-da urny ütküdip başga ýerlerden gitmeli edildi. Bu hereket çäklendirmeleri işi ýa başga bir ýere urluk üçin çykan adamlaryň esli wagtyny aldy diýip habarça etdi. Türkmen Medeniýeti Aşgabatda velosipedçileriň ilkinji jemgyýetiniň 1894-nji ýylda 127 ýyl mundan döredilendigini, bugun velosiped sportunyň türkmenstanlylaryň arasynda barha uly meşhurlyga eýe bolýanyny belliýär. Emma hökümet tanqyçylary Türkmenistandaky velosiped meşhurlygyny büdjetden aýry alýan adamlaryň we studentleriň, garyp halkyň hatabyna gurulýan gymmat oyun hökmünde häsiýetlendirýärler. Azatlyk radiosynyň ýylyň başyndan bäri saglyk işgärleriniň zähmet haklarynyň kemeldilendigi, munyň netijesinde de lukmanlaryň arasynda nägilelikleriň artyp başlandygy baradaky maglumatlaryndan soň häkimetler medisina işgärleriniň aýlyklaryny gaýtadan artdyrdylar. Ýa-da Lewapda saglyk işgärlerini şol sanda koronavirus alamatly hastalara garayan lukmanlara ýanwar we fevral aýlyklary adatdakyndan 20% kem berilipdi. Azatlyk radiosy bilen söhbetde bolan medisina işgärleri şonda aýlyklarynyň kemelmeginiň belli bir derejede olary giýjek smenalar we agyr iş şertleri üçin berilen goşmaçylaryň kesilmegi bilen bagladygyny aýdypdylar. Munyň netijesinde saglyk saklaş pudugynda işleýänleriň ortaça aýlygy 2020-nji ýylyň başynda 1800 manat bolan bolsa, 2021-nji ýylyň ýanwarynda aýlyklaryň 10% göterilmeginden hem soň bu ortaça 1440 manat boldy. Saglyk işgärleriniň mart aýynyň aýlyklary öňkü tertipde, ýagny üstüne ozal kesilen 20% hakka goşulyp berildi. Soňky 2 aýda goşmaça sagatlar giýjek smena gözüňde tutulmandy. Şeýle-de agyr şertler üçin berilen aýlyň mukdaryndan 12% hem tölenmändi diýip atlandyrylmasydygyny soran Türkmen awatly medisina işgärleriniň biri 8-nji aprelde habarçymyza gurrun berdi. Onun sözlerine göre häzir saglyk işgärleriniň ortaça aýlyk haky 2100 manat bolupdyr. Emma şol bir wagtda mundan ozalky 2 aýda tölenmedik goşmaça haklar berilmändir.
Galybertede Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan Lukmanlar ketilen haklarynyň gaýtadan tölenip başlanmagyny, öz ýagdaýlarynyň media arkaly köpçülige ýetirilmegi, gün tertibine getirilmegi bilen baglanşdyrýarlar. Emma Lewawyň degişli saglygy saklaýyş edarlary bu arada şeýle-de medisina işgärleriniň ozalky aýlyklarynyň kemeldilmeginiň sebäpleri boýunça resmi kommentariýa bermekden ýüze burýarlar. Bu aralykda saglyk işgärleri prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň COVID-19 ýokunçynyň ýaýramagynyň öňüne almagynyň çäginde raýatlaryň saglygyny berkitmäge we gorumaga gatnaşan medisina işgärleriniň aýlyk zähmet haklaryna 1-nji ýanwardan başlap goşmaça 15% hak tölenmek wadasynyň häzirki güne çelini berjay edilmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda koronawirusyň ýeki ýagdaýy hem resmi taýdan hasaba alınmady. Onu bizde ikrar etmeýärler. Şol sebäple bize sentýabrda geçen halk maslahatynda söz berilen goşmaça hak tölenmeýär diýip Türkmen awatly Lukman belledi. Sonka aylarda Türkmenistanda häkimetler tarapyndan resmi derejede boyun alınmayan COVID-19 keseliniň alamatlary bilen geçen hastalyk keselhanalaryň işgärlerini uly agram saldy. Keselhanalar hastalaryň köpdigine döz gelip bilmedi, köp hastalar kabul edilmedi, Lukmanlar agyr şertlerde işledi. Munyň üstesine de karantin zorluklarynda goşmaça işlemäge mejbur boldy. Lukmanlaryň arasynda keselçilik artdy we ölüm ýagdaýlary boldy. Şol bir wagtda medisina işgärleri ýürüýte giyimlerini, maskalary, illikleri öz hasabyna almaga mejbur edildi. Bu ýagdaýlaryň arasynda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Lukmanlar saglyk işgärleriniň belli bir böleginiň işini terk edip, serhetler açylandan soňra ýurdu terk etmäge taýýarlyk görýändikleri barada gurrun beripdiler. Sonky ýylyň dowamında Türkmenistanyň ýylatynyň 100% bolýan sosial ykdysadyk kynçylyklary hasam güýçlendi. Türkmen hökümetiniň koronavirus pandemiýasy döwründe amala aşyran çäreleri büdjet işgärleriniň zähmet haklarynyň azalmagyna, durly maksatlar üçin aýlygyndan alynýan tutumlaryň sanawynyň we meşguliyetiniň köpelmegine getirdi. Ýurtda girdilen çäklendirmeler ýylatyň agla we böleginiň gazanç etmek mümkinçilikleriniň çurt kesik azalmagyna getirdi. Medisina hyzmatlarynyň elýetirliligi we hili peseldi.